Esenlikler, ildeşler, hanımlar, hoş geldiňiz. Ildeşler, sizem hoş geldiňiz. Ee, hanımlar, başda bir söz açyn, bir e, salamlaşyn soň. Hoş geldiňiz. Salam ýurtdaşlar, ildeşler. Tuğçe hanım hoş bulduk. Sag boluň, hoş geldiňiz. Tuğçe hanım, esenlikler ýurtdaşlar. Sizem hoş geldiňiz, Malika hanım. Ildeşler, bu gün ýene ekrana çykdyk. Şu bizleriň zenanlaryň hak-hukuklary, çagalarymyzyň hak-hukuklary, şular hakynda ýene bir ara geldik, toplandyk. Şu meseleler boýunça nähili zenanlarymyzyň meseleleri bar, çagalarymyzyň meseleleri bar ýurtuň içinde, ýurtuň daşynda. Şular hakynda gürleşmek üçin ýene ildeşlerimizi ekrana çagyrdym. Sag bolsunlar, geldiler. Ildeşler, üçünji dekabr Bütindünýä engelliler güni. Bütün dünýäde engeller güni näme diýer, bellenip geçilýär. Ýöne ýene bizlerde ýene bilişimiz ýaly bunuň ýaly günler, geçenem bir gepleşimde aýdyp geçdim, şunuň ýaly belli-belli bir günler bar. Bizlerde ýene şunuň ýaly günler bellenilmeýär. Ine bütün dünýä günleri bar, şuňa ýetişip bolmaýar-da, her gün bir güni bar. Bir güni belleýärler. Ine şuny menem şu üçünji dekabr gaçyrypman da şuny. Häzir ine şu habar nämelerde, telewizorda bir duýdum dany, men aýtdym bizerde, ine bizerde hem şu engelliler näme diýýär türkmençesi? Peskelliler. Peskellilerimiz bar, ildeşlerimiz. Sosial hyzmatlara mätäç bolanlar, sosial üpjünçilige mätäç bolan ildeşlerimiz gaty köp. Bizlerde şunuň ýaly sosial hyzmatlar berilýärmi şu ildeşlerimize? Berilýärse nähili hyzmatlar berilýär? Ine şu hakynda bu gün gürrüňdeşligimiz. Şu ýerde eger şu hakynda aýtjak zatlaryňyz bar bolsa aýdyp geçiň ildeşler. Soň men adam haklarynyň umumy ähliumumy jarnamasyndan konstitusiýa kanunlaryndan birnäçe kanuny okajak. Soňra dewam ederis. Malika hanym size söz bereýin. Sag bol Tuğçe hanym söz bereniň üçin. Indi engelliler güni diýäs-ä indi bizde näme diýilýär? Şolar inwalidler diýeýin-dä düşünerler. Şolaň günä aňyrrakda dursun olaň gününi bellemek. Şolar ynsan ýerine-de goýlanoga. Inwalidnost diýip bir berilýän posobiýalary bar. Olam göti-baş otuz-kyrk lira nemedir dollardyr, dollar bilen alsak 50 dollara-da ýetenok-da. Ine ýeke böwreklileri bar. Onsoň gepläp bilmeýänler, görme engelliler bar, doguşdan maýyp çagalar bar. Hiç birine men şu çaka çenli duýmadym. Tanyş-bilişlerem bar hatda şo engellileriň içinde gyzyklanýan şolaň nemesi bilen nähili hak-hukuklary bar, nähili mümkinçiliklerden peýdalanýandygy. Ýöne hiç ine inwalidnost diýip berilýänlerem Ýigrimi-otuz dollarlyk, ondan ýokary däl. Ýigrimi-otuz dollar bilenem Türkmenistanyň içinde gün görüp bolmaýar. Bu inwalidleriň gerekli zatlary bar. Ihtiýaçlary gaty kän. Sosial üpjünçilikler hiç hili ýok şolarda. Indi ýene bir zada şu wagt söz açylan wagty aýdyp geçeýin, belläp geçeýin. Doguşdan inwalid bolan çagalary, engelli bolan çagalary ene-atalarynyň elinden alyp, izolýasiýa etýärler, izolirowat edýärler. Ine, ýol ötende bolmaly şu engelliler çagalarynyň internady. Ony ene-atadan alyp, izolirowat eder ýaly olar ýokanç keselli däl-ä. Olar ene-atalarynyň ýanynda-da bolup bilýärler. Ýöne şoňa sosial üpjünçilikden peýdalanmaly her hili şertlerini döretseler, ýöne şonam döretmeýärler. Owaram aňryk aldy diýeli şo taýda internatda saklaýarlar ony. Şo taýdyma seredilenok şo çagalara. Seredilmek aňyrrakda dursun. Şo çagalary şo taýynyň direktorlary, internat direktorlary bilemok kimleri getirýär ýöne şo taýda internatdaky çagalar tejawüz zorlanýar. Şuny ýokary guramalarmy, kim eşitýär ynsan haklary, çagalara seret, çagalar haklaryna seretýän ýokary guramalaryň ine şu sesimizi duýup, şo taýda baryp barlag geçirmegini talap etýän, haýyş etýänmi, ýüzlenýän şolara. Sebäbi men ine dört-bäş ýyl mundan öň eşitdik şo taýda. Hatda hatda nemede şeýle internatlar bar, detdomlar. Ana şo taýda-da şular ýaly ýagdaýlar dowam etýär ekeni. Hawa, menem birnäçe gezek internatyň e, internatyň gapysyndan girip e, bir näme göz aýladym, gördüm ýani içini. Işim düşüp bardy. Nähili ýagdaýdakyny gördüm, çagalaryň ýagdaýyny. Olam bir özboluşly türme. Türme. Hawa, hawa. Izolirowat edipdirler, bular hiç kimsiz, hiç zatsyz. Bir şony dogran ene çagam bar diýýär. Men Çärjewde bir tanşym bardy. Ady Maşapa diýýärdik, Muhabbatmy bir ady bar dogşum ýadymdan çykdy. Näçe ýyl mundan öň 40 ýyllar bolandyr. Şol ýekeje ogly bardy, ýekeje oglam inwalid bolup doguldy. Şony ýol ötende saklaýardylar, gidip gelýärdi yzyndan. Şu oglumy göresim gelýär, oglumy göresim gelýär diýip aglap ýörýärdi. Ene inwalid bolsa-da enedir. Ol ýüregine nemetýär, bagryna basýar çagasyny. Ýöne sen döwlet diýen bolup alyp biriniň çagasyny aňyrda zorlap, aç, hor goýup, Seň şon ýaly etmäne hakyň ýok. Ilki bilen üns berilmeli neme şular. Ine sagdyn adam nähilem bolsa gepini sözüni aýdyp düşündirip bilýä. O çagalarda o mümkinçiligi ýoga. Ilki bilen şolara hossar çykmaly. O lýuks elita jaýlarda oturyp köşk saraý saldyrmaly dälde. Dogry, dogry belläp geçdiňiz. SSR döwründe bir ina şu internat bolsun ýa-da peskelle engeller şunuň ýaly ildeşlerimize-de näme ýokdy. Sosial üpjünçiligi gowy bardy ýöne bir ösen döwletleriňki ýaly sosial üpjünçiligi ýokdy. Ýöne häzir ine 30 ýyldan soň, 30 ýyldan köpräk boldy. Häzir hiçem ýok. Bar ýaly edip görkezýärler. Binalar, uly-uly binalarda täze binalar, döwrebap binalary gurup berýärler. Ýöne içine garasaň, içi bir adam adamyň nämesine sygar ýaly däl-de onuň içinde bolup durýan zatlary gören wagtyň şu peskelle ildeşlerimiz üçin. Adam ýaşar ýaly däl olaryň içinde. Malika hanym siz sözüňizi tamamlan bolsaňyz Bahar hanyma söz bereýin. Bahar hanym buýruň. Şu belläp geçjekde ine Türkiýede engelli çagalary görýäň, engelliler güni şu engellilere kömek berişlerini görkezýärler. Sportuň her hilisine gatnaşýandyr şolar. Ine woleýbol, basketbol, suwda ýüzmekmi, iki aýagy ýok oglan çempion boldy suwda ýüzmekde. Şu Türkiýede gördük, yzladyk. Ýöne Türkmenistanda şu zatlar ýok. Ine ýetmişinji ýyl bir aýal bar mugallym, ine Köneürgençde adamsy öýken keselden engelli, inwalid. Gyzam dili geplemeýär, gepläp bilmeýär. Indi şo gyz 99-njy ýyl dogulandy. Şolar ýalagrak. Ýa 98 ýa 99 şu ikisiniň biri. Indi şo ýylda doglan çaga häzir näçe ýaşynda? Ýigrimisinden geçdi. Ýöne şonuň Daşoguzyň özünde lallaryň mekdebinde okatdy. Ol okuwyny gutaryp öýüne gelenden soň, mekdepde-de hiç zady ýok, edilýän kömek ýok. Bulara, engellilere okuwyny gutarandan soňam. bir kömek bermelidir-ä. Neme engellilerem işläp ýörler. Ine Türkiýede seret, şolary wezipeli ýerde-de oturan ýerleri bar özçe. Ýöne bizde näme bolsaň şo bol. A şo neme engellileriň internadynda men öň görüpdim Türkmenistanda wagtym. Şu ýatan ýerine siýip çykýanlaram bolýar. Şony matrasyny ol daşarda güne serip goýýarlar-da. Ondan soň ýene girizibem şoň üstünde ýatyrýarlar. Oň reňki daşy saralyp, saralyp siýdikden ýyrtylmaga başlar. Indi nähili seretjek şoňa? Men neme kömek etmäne bardym, çörek, ony-muny aldym-da, internada şu ýetimler öýüne internada geçireýin diýip bardym. Çagalaryň bolup ýörşi gözgyny, gözgyny. Bir gerekmeýän neme ölüme terk edilen çagalar. Açyk ýalaňaç, elleri aýaklary kir-kir gyz çagalaryň dagy. Ine Türkmenistanda şular ýaly. Şu lal gyzy-da häzir öýünde ejesine, ejesi mugallym altynjy bazaryň bazara çykýar. Ine gyş ýazda günüň aşagynda, gyşda-da sowukda durup ejesine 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 kömek edýär şu şogy. Dädesem hiç zada ýaramaýar, olam kömek edýär bolany, işlejek işi ýok. Zatenem iş ýok-da Türkmenistanda. Sag sag çagalara kömek edilenok, inwalid neme engelli çagalara hiç ony gözem görmeýärde. Zorlanyp ýörenleri bar oň içinde. Ýeti neme engelli bolandan soň hiç zady kän bir aňşarmaýar, etjegini edişip, göwreli bolsa-da gidip abort etdirişip, doktorlar bilenem agzybir şeýdip ýörler. Hemme zadyny eşidip otyrys görmesegem. Şular ýaly ýagdaýlar şu wagtça Melike mugallym men şeýle. Hawa şu Malika hanyma söz bermesden öň bir zat ýadyma düşdi şuny belläp geçeýin. Ine ýaňy aýdyp geçdim-ä SSR döwründe häzirki döwre garanda biraz bolsam neme bardy şu hak tanalýardy şu engelli ine peskelli ildeşlerimize. Ine şu ýerde meniň daýym gözi görmeýärdi hiç görmeýärdi. Çaga wagtym ýadyma düşede şu käwagty şu elinden tutup bir ýere gitmeli bolsa men alyp gidýärdim. Şu belki ine Çärjewde ýaşanyňyz bilýäňizdir nämede nirde Bahar mikroýonda bir ýerde näme bardy. Şu körler kontory bardy. Çaga wagtym köp bardym-da kömekleşýärdim daýymyň ýanyna baryp. Höweslenip çaga döwründe. Şu ýaňky butulka şişeler bar-a, şularyň agzynyň içinde ýa kryşkanyň içinde bir plastmassa boş ýumşak bir näme bar, şuny goýýarlardy. Soň miwe, sebze nämeleri, ýaşşiklary bardy tagtadan, ýadyňyza düşen bolsa, şulary näme edýärlerdi kör kontorda. Soň ýene dela kagyzlar bolýar, depder Delanyň içinde bir uzyn bir demiri bolýar arasynda. Şuny goýýarlardy. Şunuň ýaly işler edip, şu ýaňky pes kelle ildeşlerimiz şunuň bilen ýagny durmuşy näme durmuş üpjünçiligi üçin özüne pul gazanýarlardy. Ýagny iş berýärlerdi şu wagtlary. Ýöne hazir ulam ýok. Şu kör kontory hem ýapdylar. Kör kontor hem başga bir zatlar bolup gitdi hazir. Häzir hiç kim ýok. Ýöne bizleriň durmuşymyzyň ýagny her ýerinde şu peskelle ildeşlerimiz bar. Şäher içi bolsun, şäher daşy bolsun, oba ýerlerinde ýagny hemme ýerde peskelle ildeşlerimiz bar. Şulary hökman suratda birinji, ýani adam haklaryndan birinji ýerde şu peskelle adamlar üçin maddalar bar, kanunlar ýazylan. Şulary önje tutmaly. Döwlet, ýagny döwlet döwlet bolsa, kanun ýörese, şular birinji ýerde tutulmaly şu peskelle watandaşlar. Malika hanym size söz bereýin. Tuğçe hanım dogry belläp geçdiň. Ine şu körler edarasy diýip Baýramalyda da bar. Şonda şu Onam birinden eşitdim dogrudanam şony ýalymy diýip men ynanmadym körler nädip oňarýar diýip ine gözi görmeýän şu inwalidler a traýnikler onsoň rozetkalar şolar ýaly zatlary lampoçkalar şolar ýaly zatlary oňarýar ekenler. Ine şol şol edaranam ýapdylar Baýramallakynam. Men öýe öýem getirýärdi, daýym öýünem getirýärdi. Bizler baryp çaga hemmemiz e, çagalar toplanyşyp kömek edýärdik. Şundan ýadymda, ýani şu kontoryna, ýani edarasyna birnäçe gezek gitdim daýymyň ýanynda elinden tutup alyp gitdim. Şundan bilen ýadymda galan az şu şu ýadyma düşdi. Şu SSR döwründe az bolsa hem e, biraz näme bardy. Hawa. Engel Bir neme imkan bar diýen bir şekilde bir zatlar neme uýdurýardylar. Soňam neme bardy ine bu kesel saharny diabet, şeker hastalary, onsoň ýene böwrek hastalary, şolar ýaly tuberkulýoz şolara azda-kände pul berilýärdi, soň dermanlary berilýärdi, birem iýjek şolaryň dietik iýmeli zatlaryny, produktalaryny mugt berýärdiler. Oçura durup, şonuň belli bir güni baryp alýandyklaryny menem ýadyma düşýär. Ýöne ine şu çagalarymyzy welin engelli bular gepläp bilmeýär, ine bular umstwennä otstaly, bular gepini düşündirip bilmeýär, arzyny şikaýatyny hiç kime aýdyp bilmeýär diýip, şolaryň ýygnamagynyň maksady ine bir internat edip o taýyp obşiý toplamasy umumy hemmesini olaň maksady şo çagalara isledigi wagty tejawüz etmek üçin, zorlamak üçin. Men başga hiç hili niýet göremok sebäbi goý şo taýyk aldyň sen şolara inwalidny kolýaskalar alyp berýäňmi ýa däri dermanlaryna üns berýäňmi şolar saglyk kontrolyndan geçirýäňmi bir hiç bir zadyny göremzoga Şo taýda-da hiç hili mümkinçilikleri ýok. Ony başga niýet bilen şo taýy ýygnadylar. Halkyň çagasyny halkam jahyllygyndan, sadalygyndan döwletmiş bu seretýär biziň çagalarymyza diýip arkaýyn bolup otyrlar. Ýöne ine şu zatlar gaty dogry. Şo inwalidler internadynyňam Onsoň detdomlaryňam ine direktorlary şo zatlara rugsat berýär eken, şony ýaly dynç almana gelýämişinler şo taýyp. Dilim baranok şony diýmäne dynç almana diýip. Ýöne şo olaň aýtýan sözleri bilen aýtýan-da. Onsoňam ine halkyň içinde entegem kän biziň bir ullakan nufusymyzam-a ýok. Ýöne näme üçin bizde inwalid kän? Ine Türkiýede 86, 87 million halky bar. Bu taýda normal. Ýöne bizde bir 4-5 million halk bar-a. Şolam bar bolsadyr. Oňam 2 milliony diýen ýaly ýurt daşynda 2 milliondanam gowragy şoň içinde galan bolsa näme halk galdy? Ol seredip bilmez ýaly sen Afrika döwletem däl-ä. Ine halkyň içinde käwagt tiktoklara goýýandyrlar, ine inwalidni kolýaska eltip berdiler, ýene näme. Şony kömek soraýar-da halk. Nähili diýip aýdaýyn, ýalňyş adrese. Mysal üçin, halk birinden kömek, ýardam soramaly däl. Halk hak-hukugyny talap edende hökümediň edil bu gözüne basyp, o gözünden şatyrdadyp almaly aslynda. Kanun ýörände şony ýüzlenmegi gerek. Hawa, TikToka çykmagy gerek. Ine, adam haklary jarnamasyna gol çekilen dep aýdýarlar ýa. Ine, şu ýerde birnäçesini okaýyn men. Ine, ýedinji madda adam Türkmenistan Konstitusiýasy däl bu ildeşler, Bütindünýä adam haklary jarnamasy. Ýedinji maddasy, Adamlaryň hemmesi kanunyň öňünde deňdirler we kanun we kanunyň goragyndan peýdalanmaga deň derejede hukuklydyrlar. Adamlaryň hemmesi bu Deklarasiýany bozýan her bir diskriminasiýadan we şeýle diskriminasiýa öjükdirmeden goralmaga deň dereje haklydyr. Ine şu ýerde ine hemme, ýagny adamlaryň hemmesi diýýär. Adamlaryň hemmesi bolsa, onda şu ýaňky pesgelli adamlaram, ildeşlerimizem şuňa haky bar, şu jernama. Şu ýaňky Türkmenistan Konstitusiýasynda pesgelli ildeşlerimiz hakynda birnäçe maddalar bar. Şular ýazylan bolsa, onda şu ine şu adamla adam haklary kanunyndaky jarnamaýa gol çekilen bolsa, onda şuňa hemmesi deň derejede haklydyr şular. Şuny diýmek isleýär. Bahar hanym size söz berin soň yzyndakyny okaýyn ýene. Şo neme öýken kesel bolup. meň öz garyndaşym, ony adyny aýdyp oturmaýyn-da, şol öýken kesel bolup, öýken şey bolnisada ýaman kän ýatdy. Nyýazowyň wagtynda-da amerikan neme bolnisa diýdiler oňa. Şo ýerde-de köp ýatdy, şeýdip inwalide çykdy. Inwalide çykmak üçin gaty köp süründi. O oňa çykaran puluny bar-a, on ýylda ödär, alar. Şony inwalidna çykarjak bolup gaty kän süründi. Häzirem ýylda, her ýylda gaýtadan komissiýa edýärlermi, şoňa-da alty aýynyň puly gidýär. Pensiýa pul almak üçin. O gyz neme ýaňky lal bolan gyzjagazam inwalidna çykarjak bolup bara, oňa-da köp süründi. Şu pulum ýetenak, şony bara inwalidna çykarjak bolýan, dili geplemeýär. Ony sürünmek gerek däl-a, görnüp duran zat-a, dili geplänak. Ýalandan lal bolup no neme oýun oýnap bilmeýär ol. Hakykat lal. Lallaryň mekdebinde okady. Ol adam garyndaşym bolsa hakykat öýkenkesel öý neme bäş teňňelik bolýada ana şolar ýalak öýkeninde deşik bar diýdiler oňa. Ana şu görüp duran zada ony bir alty aýlyk puluny almagyna gerek ýok. Ýöne sagdyn gezip ýörenlerem özüni inwalid inwalidna çykarjak bolup pul berip inwalidna çykyp ýörenlerem bar. Ýöne sagdynjak. Hiç hili Ýöne hiç hili şoňa bar-a häzir diňe pensiýa puluny berýär-de şu inwalidniý puly bir azajyk pul. Men gepleşýän-de şo zatlara pul ýetiribilemak ondan oňa pul ýetiribilemak diýip bir çagaly ikije gatjyk iki komnatjyk öýi bar dört sanam çagasy bar göz öňüňe getir. Ol bir gata ýatylýan jaýy bir gatynda-da çaý-nahar iýilýänem şo ýerde neme nahar bişirýänem şo ýerde hemme zadyna. Olara hiç hili döwletden kömek ýok. Ikije komnatjyk jaýyň içinde. Şu ýerde sözüňizi bölin, gynansagam Türkmenistanyň %70, 60 prosenti göterimi şu derejede siziň ýaňky aýdanda iki iki komnataly jaý dediňiz, birinde ýatyp durýarlar, birindem iýip içýärler dediňiz. Ine şu ýerde hazir indi şu maşgalada mysal üçin bir oglan bir gyz bolsa, Dogrumy? Enesi, atasy, bir oglan, bir gyz bolsa, şularyň her gaýsyna bir oda goý, ýagny bolmaly, odasy bolmaly. Şu gyzyň aýry bir odasy, oglanyň bir aýry odasy, enesiniň, atasynyň aýry bir odasy bolmaly. Ýöne bizlerde nähili hemmesi bir odada ýatyp durýarlar, bir odada hem iýip içýärler, ine şunuň ýaly durmuş. Ýagny bärde indi nähili desem bir çaganyň bir ergenlik ýaşy bolýar, gyzyňam, oglanyňam. Şularyň aýry-aýry Şu sebäpden aýry-aýry odasy bolmaly, ýagny bir eneniň, atanyň ýanynda ýatmaly däl-de çaga, gyz çagam bolsun, oglan çagam bolsun. Ýöne bizlerde gynansagam nähili, hemmesi bir odada ýatýarlar, ýagny sosial bir nämesi ýok-da, oglanlaryň özüne özel, oglan bolsun, gyz bolsun, özel bir sosial bir nähili desem oda bölejigi özüne aýyt bir bölejigi ýok. Ýatyp durmaga bir öz işlerini görmäge dep şu näme de şunuň ýaly bir nämesi ýok. Mümkinçiligi ýok. Inwalid, çagasy inwalid, adamsy inwalid. Şo gelin özem mekdepde mugallym. Hem mekdebe gidip mugallymçylyk etmeli, ondan soňam altynjy bazar günem bazara çykyp ýüpek, ýüp satmaly, sapak, nagyş edýärler-ä ýaka. O şoň sapagyny satmaly. Bu bu gün mundan gün bolmaz-a. Çagalaryna, ärine kömek et, oňa jaý bir salnyp otyr-a bir giden jaý. Berilmeýär şoňa. Uçastkasyny görseň alty sotuk. Hiç nemesi ýok. Tualeti öýüň daşynda. Ol ýaly öýüň içinde tualeti, banýasy bolan hiç hili uslowiýasy ýok. Aslynda şunuň ýaly maşgalalary döwlet deseň, döwlet ýagny ady üstünde döwlet. Şunuň ýaly maşgalalary öňünde öňde tutmaly ýagny öňürti tanamaly. Ine ýene bir sany maddany okaýyn hazir. Ine şurada açyk näme ýazylan. 22-nji madda. Her bir adam jemgyýetiň agzasy hökmünde sosial üpjünçilige hem-de öz mertebesini saklamak. saklamak we şahsyýetiň azat ösüşini üpjün etmek üçin ykdysady, sosial we medeni ugurlarda zerur bolan hukuklaryny milli tagallalar we halkara hyzmatdaşlygy arkaly hem-de her döwletiň öz düzümine we resurslaryna laýyklykda amala aşyrmaga haklydyr. Ine, ýagny her hili sosial üpjünçiligi bolmaly şu, ýagny her bir adamyň diýýär, her bir adam bolsa şu, ine şu engelli ildeşlerimize hem şu zatlar degişli. Ýagny her bir engelli çaga bolsun, uly adam bolsun tapawudy ýok, hemmesine sosial üpjünçilik hyzmatlaryndan ýagny şu hazynadan pul aýrylmaly şular üçin. Ýörite pul aýrylmaly. Ýa-da näme diýer, engelli arabalary bar, koleskalary, şular, şular hökman bolmaly. Soň ýaňky ýatak, ýatyp duran ýerleri, ýataklary ine bizerde meniň bakýan mamamyň özüni ýörite belediýe beren ýatagy bar. Ýatagy udobny. Şu, şu engele udobny edilen ýörite, ýörite näme edilen ýataklary bar. Krowatlar deýin. Ýöne bizlerde barmy şunuň ýaly? Şu belediýe diýenim ine häkimlikler, sosial hyzmatlary. Şu zatlardan habary barmy? Edilýärmi? Barmy? Şunuň ýaly ýatalak ýatalak şunuň ýaly kömekler edilýärmi? Habary bolsa-da bar-a, o gulagyny dykyp geçer onlar. Azara galmaz halk üçin. Sebäbi olara halk gerek däl-ä. Şu döwletiň başynda men otyryn, Türkmenistanyň men başynda otursam boldy. Özleri bir eli ýagda, bir eli balda. Ikide birem Mekgä gidip gelip otyr. Şeýtan daşlajak diýip. Olaryň nämeden habary bolsun? Ine Seýdi şäherinde bir gyz bardy. Awariýa boldy. Çagasy bardy iki sany. Awariýa boldy. Ondan soň adamsyndan aýrylyşdy, ejesiniň öýünde galdy. Şo wolkermi neme bolýar-a şeýle eliň bilen tutup ýörüýeň ýykylyp gitmez ýaly neme. Ine şo Türkiýede bardyr. Egzanelerine barsaňam bar, aýratyn magazinleri bardyr. Şony bar-a maňa aňyrdan ýalbaryp jaň etdi şundan ugradaý maňa diýip. Ondan soňam menem bolýa ine ugratjak ugratjak soň bilenem ara galyp gitdi o gyzyň soň özi Türkiýä geldi şo bil oňurgasy oňurga awariýa bolanda oňurgasy döwülipdir. E Türkmenistanyň içinde ony näçe gezek kompýutere düşürdi o dagy ýaman zyýanlymy şuna bir gezek düşürilýämişin-da o kagyzam ýitirilmeli däldi ikinji gezeginde o ýerini patladýa diýip şeý diýdiler ony. Şony Türkiýä geldi ýöne soň habarlaşyp bilmedim mende nomer zady barda. Ine Türkmenistanyň içinde şo ýagdaýlary ýok. Ol şol inwalid gelin şu ýere gelende özi pul ýygnap geldi. Her kimden kömek sorady. Menden hatda bar hä üstüne şu 20 dollar ýetenak diýip 20 dollar sorady. E şeýdibem Türkiýä geldi. Türkmenistanyň içinde näme üçin kömek etmeýär şo zatlara? Türkmenistanyň içinde seretdirsinler, bolnisa ýatyrsynlar, ýa bolanakmy? Türkiýä goýberjekmi? Özleri goýbersin. Samolýot bilen özleri ugrasyn. Olar kösenip, oňa-muňa ýalbarşyp şeýdip gezýär. Keselleseler, ölseler biri-birimizden kömek isleýäs-ä biz. Döwletden şu Watandan şunýala kömek berildi diýip aýdyp bil aýdyp biljek ýagdaýy ýok samsygyň. Hawa. Şurda dogry belläp geçdiňiz az şurda garaň. Döwletiň diýe öz düzümine we resurslaryna laýyklykda amala aşyrylmagy aşyrylmaga haklydyr diýe ine resurslar diýerse her gezek bizler dünýäde dördünji ýerinde durýas. Ýagny gaz baýlygyndan nämesinden dep, neftden, gazdan dep. Ine şu ýerde bir bolsa bolsa, ýagny her gezem aýdyp geçýäs şuny statistika dogry bir statistika berilmeýäni üçin bilmeýäs näçe adam sanynyň barlygyny. 7 million diýýärler, 7 million däl ýerde. Şu ýerde ine şulary 4 million dälim, 4 ýarym ýa-da 5 million dälim bolýar. Bularyň hem nämesi göwni kem bolmasyn. Şurada şu ine bizler şu 4-5 million halkymyz bilen şu ýerde belki bir %10 göterim ýa-da 20 göterim engelli diýelim. Şulara ine şu resurslar laýyklygynda diýe amala aşyrmaga haklydyr diýe. Şulary üçin hazyna ýörite pul aýyrmaly. Hemme üpjün sosial üpjünçiligini, hyzmatlaryny, ýagny sosial hyzmatlaryny üpjün etmeli şu pes kelle ildeşlerimiziň. Ýöne şularyň üçin ýörite pul aýrylýarmy? Barmy şunuň ýaly? Şuň ýaly edaralar işleýärmi? Işleýän bolsa, näme üçin näme üçin bu engelli ildeşlerimiz sizden, menden kömek soraýar, Türkiýeden maňa şu zady ugradyň diýip. Bu zatlar hemme zat ine şu engelli, pesgelli ildeşlerimiziň hemmesiniň ady, familiýasy, ýa 6 aýdan komissiýa geçmegem gerek ýok. Geçmek gerek däl, açyk-açyk bu ine geplep bilmeýär diýdiňiz. Geplep bilmeýän bolsa näme bir 6 aýdan soň geplep bilýärmi? Ýani doglan, doglandan şunuň ýaly pes-kelle bolup doglan bolsa, 6 aý geçensoň geplep bilermi? Geplep bilmeýär bu. Indi dog, dogdy bitdi diýýärler. Dogrumy bizede şunuň ýaly? Bu näme üçin her 6 aýda näçeli pul bilen muny ýene täzeldenden komissiýa geçirip, täzeldenden ýene şu berjek 6 aý, ýani 6 aýlyk berjek puluny öňünden alyp, munuň ýaly komissiýalardan geçirip, näme bu debdebeler, nämä gerek bu zatlar? Ine şu Kakageldi şu wagt konsullygyň öňünde oturandyr. Kesel daşy, elinde-de doktordan alnan kagyz bar. Seret ertir gel, birigün gel nähili kösýär. E, Türkmenistanyň içinde-de şeýle-de. Bir iş etdirjek bolsaň gara, o ýere gatnap-gatnap özüň bizar bolup goýýaň. Özüň bizar bolup goýýaň soňunda. Edil şoň ýaly. Neme konsullyga Men bir pasportmy mundan bir iki-üç ýyl öňinçä barypdym bir bir ýere terjime etdirmeli diýip-de, şonda şo türk terjime edýän adam türkmenistanly diýip meň pasportymy gördi-de bara, siziň diýdi bu konsullygyňyz nähili adam-eý diýdi. Iki gün gatnadym diýdi. Bir baranda diýdi ýekeje bitajyk işe men iki güne gatnatdy diýdi. Nähili ýaşaýaňyz siz Türkmenistanyň içinde diýip şeý diýdi. Size Alla ýardam etsin, Alla ýardamjyňyz bolsun diýip. Men eýle beýle köti ynsanlary görmedim diýdi. Hmm. Dogry. Ýene şuny belläp geçin, ýaňy bir sözüňiziň arasynda aýtdyňyz-da, bizlerde ýagny ilat sany az, ýöne engelli, ýagny pesgälli ildeşlerimiz gaty köp dep. Nämeden bolýar dediňiz? Ine, howanyň zäherlenmesinden bolýar, soň iým iýmitiň ýete ýetmezçiliginden, ýagny witaminiň ýetmezçiliginden, ýa düýn Arslan ildeşimiz gaty gowy zat aýdyp geçdi. Deňiz ürünleri, deňiz ürünleri şu çaganyň şu ulalyp bir näçe ýaş nämesi bardy arasy şunda gaty önemli şu omega üç balyk ýagy. Uly ad ýaşly adamlaram bolýar, ýöne şu çaganyň ösen wagty bir ýaş arasy gaty önemli şu meýniniň ösmesi üçin. Indi şu zat ýedirip durmaly omega üç ýagyny. Soň hem ýene ene goz, jewiz diýerler. Goz hökman suratda ýemeli çagalaryň meýniniň ösmesi üçin. Ýene bir köp witaminler bar-da, ýöne bizlerde şu zatlar ýetmezligi üçin häzir ine çagalar okuwa baransoň ine görýäňiz ýagdaýlary nähili. Ýatkeşligi pes, soňam ýagny bunu bilim hakynda soň başga bir günde geçiris, ýöne görşüňiz ýaly sadeje ýatla okuwa baran wagty ýat tutdurýarlar. Okuw öwretmeýärler, bir bilim bermeýärler, sadeje bir zady ýat tut diýip, çagalary mugallymlar üstünde zastawić edýärler. Çagalaram ýatkeşligi pes bolany üçin ýatlamak üçin gaty gyn nämeleri geçirýär. Soň mugallymlaryndan taýak ýe, mertebesine deýärler okuwçylaryň. Şunuň ýaly bir nämeler barda. Ýöne aslynda ine şu iým ýetmezçiligi, iýmit, iýmit ýetmezçiligi, howanyň zäherligi, ine şu engel pesgelli ine bu ildeşlerimiz üçin gaty bir näme möhüm bir näme bolup durýar-da. Ösmesi üçin organizminiň. Bahar hanym size söz berin, biraz kysrak tutsaňyz, soň şu ýene bir iki madda barda şuny okaýyn. Gepleşigimiz köp uzyn hem çekmesin. Ýüklemek kyn bolýar ekrana. Neme gysga kesjek zaten. Ylaýta biziň Daşoguz Daşoguzyň howasy gaty duzly. Men şu Aşgabatda işläp geldim-de, gelende özümiň öýümde suw içibilmedim. Bir hili deňiziň suwy bilen goşulan ýaly ajy diýdi bokurdagyňda. Ýöne öýdäkiler bilenak, biziň halkymyz bilenak şony, Köneürgenjiň halky. Içip otyrlar, sebäbi öwrenişen. Öň menem içýärdim şol daş guýyň suwy diýip. Bizde beýdip akyp duran suw ýok. Sen guýudan gidip getirýäň o suwy. Olam ýerden ajy çykany ajy çykýar, süýji çykany süýji çykýar. Ine bu-da bar çagalara bulam kesel edýär. Birem aýal şu aş saýlan wagtynda göwreli bolup, şu janynyň islän zadyny iýmese. Ine bu-da çaga çagada witamin ýetmezçiligini döredýär. Sebäbi aýalyň iýmitinden çaga iýmitlenýär. Aýal gaharly bolan wagtynda çaga köp täsir edýär şo. Şu sykyntyda gezip, şeýdip doglan çagalar nerwinli bolýar, nerwinli bolýandyr. Hawa, hawa. O gaty o mundanam önemli hawa. Dogry belläp geçdiňiz. Indi şu ýerde 25-nji maddany okaýyn. Her bir adam iýmiti, geýim, gejimi, ýaşaýyş jaýyny, medisina kömegini öz içine alýan hem-de onuň özüniň we maşgalasynyň saglygynyňdyr maddy hal-ýagdaýyny, şeýle-de işsiz galan, ýarawsyz maýyp bolan, dul galan, garran ýa-da özüne bagly bolmazdan ýaşaýyş serişdeleriniň ýitirilmegine getiren beýleki ýagdaýlarda zerur sosial hyzmatlary we üpjünçiligi göz öňünde tutýan ýaşaýyş derejesine haklydyr. Eneler we çagalar aýratyn ide, ýa ideýe hem-de ýardama haklydyr. Nikada doglandygyna ýa-da däldigine garamazdan ähli çagalar deň sosial goragyndan peýdalanmalydyrlar. Ine, ine bu adam haklarynda, kanunlarynda ýazylan. Bahar hanym size söz bereýin. Tüwçe hanym menä neme elimi ýatyrmandyryn o ýerde. Bolýa. Ine şurda ine ýaňa şu nämä geldikdä. Iýmit. Her bir adamyň iýmiti diýä. Geýim-gejime, ýaşaýyş jaýyna, medisina kömegi, ýaňky şu aýdanlaryňyzyň hemmesi şu ýerde tassyklaýar-da şu ine şu madda. Hemme zada ýagny sosial hyzmatlara, ýaşaýyş jaýyna, eneler we çagalar aýratyn ideýe hem-de ýardama haklydyrlar. Ýagny hemmesini bizler ýaňa bir az bolsam adap geçdik, mysallary getirip. Ine şu zatlar ine Pesgel bolsun, pesgelsiz adam bolsun, şular hemmesinem haklydyr şu zatlary neme sosial hyzmatlaryna diýe. Indi ýene bir sany maddany okaýyn. Her bir adam bu deklarasiýada beýan edilen hukuklaryň we azatlyklaryň doly dabaralanyp biljek sosial hem-de halkara gurluşyna haklydyr. Ýagny hemmem şu haklara, ýagny bütün adamlar şu ýaňky okap geçenlerime hak doly hakky bardyr diýýär. Indi goşjak zadyňyz bar bolsa, Aýşegül hanym sizem hoş geldiňiz. Eliňizi kaldyrmadyňyz-da ýene. Söz almak isterseňiz alyp bilýäňiz. Hä, sag boluň. Menem biraz pikirimi aýdaýyn. Baş başyny kän diňläbilmedim. Sosial hyzmatlar ýa mesgenli ildeşlerimiziň sosial hyzmatlary hakynda. Hmm. Bugün üç e, bugün diýen dekabrda bütün dünýä engelliler güni bellenip Engelliler barada. Hawa. Ha. Engelliler barada söz açsak, e, ýurtda engellilere e, gowja seljermegimiz gerek. Sebäp diýseň, e, şu engelliler barada gürrüň edilse, käbir engelli däl adamlaram engelli parasyny alyp ýörler, şon ýaly inwalidni parasyny, puluny. Käbir maşgalalaryň tutuş maşgalasy bilen şon ýaly inwalidni pul alyp, şon ýaly ýaşap ýörenler barmyş. Ýöne hakykatdanam kemli, ýarawsyz adamlar şon ýaly inwalidlige çykyp bilenoklar. Meniň görüp ýören bir gelin bar, zordan ýöräp ýör. Ýa ýarawsyz biriniň sallançagyny arap berýär, oturan ýerinden bir iş tapýar, biriniň gozasyny alyşar, goza gurçuk zamanynda. Şeýdip zordan ýöräp, gününi görüp ýör, pahyrjyk. Ýöne inwalidine çyk diýsem, nädip çykaýyn, meniň onýa pulum barmy, meniň ýagdaýym barmy diýip şeý diýdi. Şonýa ýar göze görnüp duran ýarawsyzlar inwalidnä çykarylanokda. Sagdyn adamlar pul bilen çykyp, aga-ýana pul alşyp gezip ýörenler bar. Şony gowja seljermegimiz gerek. Şolar ýalylara nähime kömek etmelem bolsa şolara kömek etmeli, ýagdaýyna garap ýa-da üç çagasy bilen. Dul galan gelinler bar. Olaradam berilýän pul bir ölmez ödi berilýän pul. O o pul bilen çaga maşgala ekläp bor ýaly däl. Şo zatlara ýokardakylar, häkimler, hökümet işgärleri düşünip, aňyrsyna-da ýetip ýetip oturandyr weli. Ol eşekde ýüküm ýok, ýykylsa habarym şol bolýa ýurtda. Onsoň o çagalaňam egni gysyk, hor, ne iýjegi bar, ne geýjegi bar. Onsoň ýene keselçilik dörär onýa bolsa. A sen eşijeklerini ýuwubilmez, sabyn-soda alybilmez. Aý garaz hemmurdan pes bolýa şolaň egni gysyk bolýa şonýa çagalaň. Aýşegül hanym gaty gowy zat aýdyp geçdiňiz ýaňa Bahar hanymam şeýle Şoň ýaly. Şu zatlar diýjek boldum bor sag boluň. Sag boluň köp köp sag boluň gowy zat aýdyp geçdiňiz gowy zat belläp geçdiňiz şu ýerde ýaňa ýokarda Bahar hanymam şu zady üstünde durup geçdi ýaňa ýarawsyz bolmaýan adamlaram ýarawsyz diýip ýagny pes kelle dep näme berýärler pul berýärler kömek pullary dediňiz ine şu gaty uly bir jenaýat edip otyrlar şular. Näme üçin-de gerçekden bir ýagny ýardama muhtaç bolan pes kelle ildeşlerimiziň hakyny iýip, şular pes kelle bolmasa hem şularyň hakyny iýip, şu pes kelle diýip aýlyk puluny alyp otyrlar. Şunuň şu şunuň üçin kagyz oňaryp beren, dokument oňaryp beren doktor bolsun, ne ýaňky komissiýalary nämeleri geçýärler dediler-ä, şu adamlar uly bir jenaýat işläp otyrsyňyz, habaryňyz bolsun. Näme üçin diýende bularyň hemmesi ýagny hekimiýet höküm näme diýeli hekimlerde doktorlarda hemmesiniň ady nämesi ýazylan bolmaly. Ertir biri gün täze Türkmenistan gurulansoň hemmesi nämeden geçjek bularyň eger şu ýerde şulary dogrudanam şular pes geldimi pes geldi dälmi şular çykan ýagdaýynda habaryňyz bolsun uly bir jenaýat bu görýäňiz soňra. Hemme zat orta çykacak. Näme üçin-de dogrudan hem kömege muhtaç bolan engelli, pesgelli ildeşlerimiziň hakyny iýip, bularyň bulara beriljek puly siz alyp otyrsyňyz. Indi şu ýerde bir sany wideo goýjak hanymlar. Şu wideony siz öňem gördüňiz, ýene bir bir gezek goýuljak şu ýerde şu wideo. Şuny görüp soň şuna şunuň hakynda bir kommentariýa aýdaly. Ine hanymlar gördüňiz, şu ýerde çagasyny bir ene gynap urup duran. Indi şu hakynda siz öz düşünjeleriňizi aýtsaňyz, hanymlar näme düşünýäňiz, näme üçin bu ýagdaýa geldi, bunuň munuň ýaly çagasyny urmaga näme sebäp boldy? Malika hanym size söz bereýin. Şeýle seredeňde bu wideo ynsan ogly görer ýalak däl. Gaty gynanýaň, ýüregiň gyýym gyýym etýär. Ýöne ine şu enäni eleşdirmeli däl. Bu ene-de şoň çagasydygyny bilýär. Ýöne şu nemesi psihologiýasy bozulan. Ýurtda hiç hili şertler ýok, iş ýok, işiň bolmasa girdejiň ýok, aç oturýaň. Ba şe käbir hojalyklar bar, paýogy almana güýjümiz ýetmeýär diýýär, soň puly bolan alaýyň diýip diýýär, hakymyz köýmesin diýip başgasyna berýäs diýýänler bar, şo paýogy alybilmeýän. Açlyk, Çäresizlik, hemme zady o kellesinde nädip alyp çykjagyny bilmeýär, düşünip düşünip ine psihologiýasy bozulan ene şu. Ýogsam şeýdip çagasyny urmaz, keýpine urmaz. Adam bir ine aç bolsaň gaty açlyk bilen hiç kimi neme etmesin, terbiýe etmesin açlyk erbet zat. Iýmäne zat tapmaýar. Belki şo çaga-da açdyr, açlygyndan ýatyp bilýänok aglaýandyr. Hawa. Men şu enäň ýagdaýynda bir çäresizlikden psihologiýasy bozulan bir zenan maşgalany görýän. Ol Aşgabatdakylar ýag iýip ýüpek geýmeli. Beýleki halk bolsa ne şeýdip çagasyny urup strese girip näme diýä depressiýa girmelimi? Halkyň hakyny arkaýyn utanman iýip otyrlar özleri utanman. Bular indi ýaňky aýdyşyň ýaly ertir bir gün baramyzda kelläňizi ýalaňaçlap durarsyňyz. Hemme zadyna jogap bermeli borsuňyz bu etýän zatlaryňyzyň. Halky nämelere mätäç etdiňiz siz? Bir ene çagasyny urarmy ýa bir ene çagasyna dilençilik ýapdyrarmy? Bir ene musurlardan iýmit galyndylaryny çöpledermi çagalaryna? Hawa. Ýadyňyza düşýän bolsa, ine men başda şuny aýdyn-da, ine 4200 wekil dedik mejlisde oturan, soň 125 deputat adlaryny birnäçesini okap geçdik bularyň. Ine şu adamlaryň, deputatlaryň haýsy okrugda bolsa şu ýanky ildeşimiz şu çagasyny urup duran şulary gözegçilik etmeli şu maşgala. Bu näme üçin bunuň ýa şu zenanam görendir siz nähili arryk böyle artyk bu insanlykdan geçen bu zenan. Özüne iýmeýär bir dogry düzgün bir iýmitlenip şu çagany bakar ýaly ýagdaýy ýok. Bu çagany urup durandyr çagam bir zatlar ýaňky aýdyşyňyz ýaly bir zatlar sorap durandyr iýmäne. Men şuny ýaly şu zady gördüm-de, çagasyna hiç zat tapyp bilmäni üçin, çagam durmadan aglany üçin urup duran o çagany. Ýaňky deputatlar, wekiller bu mejlise hökman eger dogrudanam siz wekil bolsaňyz 4200 el çarpyp duran. Soňam ýaňky deputatlar sizler dogrudanam kanun boýunça deputat bolan bolsaňyz, işiňizi, wezipeňizi dogry edip duran bolsaňyz, şu ýanky maşgaladan, şu ýa şunuň ýaly maşgalalar Türkmenistanyň içinde ýüzde belki 30 göterimi bardyr şunuň ýaly maşgala. Musurdan, ýaňky zerzebilden top näme toplap ýep ýörýän çagalar, şunuň ýaly garyp maşgalalar, şunuň ýaly çaresiz galan maşgalalar gaty köp Türkmenistanyň içinde. Näme üçin bu zatlardan habar tapmaýaňyz? Bu zatlara kim seretmeli? Olar häkimiýetiň terror toparynyň goýan wekilleri olar. Şolara hyzmat etsin diýip. Siz halk üçin ine şu deputatlar özüňiz goşa dyrnagyň içindäki siz ýala deputatam diýilmeýän millet wekilem dälsiz. Näme üçin halk şu ýagdaýa düşüp ýör? Hany haýsy bir meselesini orta alyp maslahatlaşdyňyz, şoňa çäre gördüňiz? Şu zady biz Başaramzok diýen siz hökümetden hazynasyndan alyp bilýäňiz. Her bir zat üçin býujetde aýrylan nimeleri bolmaly. Näme üçin halky şeýdip horlap şu duruş şu ýagdaýa getirdiňiz? Sizden halk gaty erbet hasap alar. Gaty. Siz pikir etýäňiz bu gidişine gidermikä el çarpyp aňryňyza lökge-lökge pul alyp daşary ýurt bankalaryna goýup puluňyzy arkaýyn iýeris diýip pikir etýäňizmi? Halkyň a nemesini alarys sizden. Hawa. Hawa, bular hakda soraljak, bularyň gitjek hiç ýeri ýok, hemmesinden hem soraljak. Bu çagajyklaryň haklary. Gazy satyp satyp orsuň bähbidi üçin çapalap işläp ýörsüňiz. Haýwanlar bir topar. Bahar hanym size söz berin. Soň menem öz düşünjemi aýdyn ýaňky gören wideom hakynda. Tuğçe hanım şu aýaly görende bara men ýaman erbet damagym doldy. Sebäbi meň özüm başymdan geçdi-de. Türkmenistanyň ýaňy aýtdym-ä, belki köprägimdir. Men %20-30 dedim, belki köprägimdir häzirki döwürde, tim bolýa. Ýöne bir birazjyk nämesi bar. Türkmen Türkmenistandan çykyp Türkiýä, başga ýerlere işlemek üçin giderler. Ine zenanlar köprägim çykdy. Çagalaryny, maşgalasyny taşlap çykmaly bolsa hem çykdylar şu çagalasy çagasyny bakmak üçin şu ýagdaý ýene şu wideodaky ýagdaýa gelmezlik üçin çagalaryndan aýry düşüp çagalarymyz bir hor günde ýaşamasynlar dep daşardan maşgalasyndan aýry pul ugradyp şu bizerden ine Türkiýeden başga ýurtlardan işläp ýörýän ildeşlerimiz zenanlar çagalaryna maşgalasyna pul ugradyp azjyk bolsam iýdirip içirip durlar ýurtuň içinde. Azjyk bolsaýam bir bir nähili desem. Yssyjak nahar bir ýaňky žultkasyna girýändir midesine şu çagajyklaryň. Siz dowam ediň bagyşlarsyňyz sözüňizi böldüm sizem birazjyk näme etmek üçin çünki aglap dursuňyz duýgulanyp çünki bizlerem ýaşadyk bu durmuşy bizlerdem geçdi başymyzdan bu durmuş. Men özüm şu ýene çagalarym kiçijikdi-de iki ýaşynda üç ýaşynda şonda hiç hili iýmäge zat ýok öýde ýag ýok sadaja atyzda gögeren kädi bar şony gyryp gyryp suwda gaýnadyp Suýuk edip, çörek basyp, şeýdip iýdi-de çagalarym. Iki gün iýdi, üçülenji gün şony iýen ýüzüne gözläp otyr, iýmäge zat ýok, mejbury iýdiler. Çagalaryň hemmesi kesel bolup, diňe gusup ýatdylar-da. Özümem erbet boldum, özümem keselledim. Şu şonda şu iki elim bilen bara saçymy tutupdyr, Eje başga zat ýokmy iýmäge? Mamamlardaky nahardan ýokmy diý, ejem dagyň durumy gowudy-da o wagtynda palaw iýeler. Mamamlardaky nahar ýokmy diýse-de, şonda şu iki elim bilen saçymy bir tutdum. Elim bilen saçymy gopardym-da. Ferit, men çydap bilmän saçymy gopardym. Bir minut sözüňizi bölün, bir minut, Bahar hanym bir minut bagyşlarsyňyz sözüňizi bölün, aglamaň, aglamaň dik duruň. Dik duruň. Duşmana ýagny duýgularymyzy bildirmeli däl. Dik durmaly bizler. Şu gündäki gören günüm, şu gündäki gören günüm bar-aý göz öňüme gelip gitdi-de. Ýaman, ýaman kyn boldy maňa. Şonda şu iki elim bilen saçymy bir gysymlap tutdum, goparypdyryn saçymy, elim doldy saçdan. Men aýtdym, goý diýdim, gideýin diýdim, bir ýerlere işlemäge gideýin, çagalarymy ejemlere goýdum, Krasnowoda, Aşgabada buzuň, sowugyň aşagynda gezip işledim çagalarym üçin. Ýeter ki elimde pulum bolsun diýip. Onsoň eger-de men şo ýerde öz saçymy goparmasam, näme etmeli, çagamy urmaly bolýan. Bir zatdan adam kontrolyň kontrolyňy ýitirýäň o ýerde gaharyň gelýär. Ýöne çagamyň şeýdip gözüni bylkyldadyp ýüzüme seredip durany ýaman janyma batdy-da. Onsoň saçymy tutdum şeýle gysymlap. Ine, ine dönemäň dördünji ýerde durýan asuda asmanyň aşagynda şeýdip ýaşadyk. Biz keýpimizden keýp etmäge gelemizok-a şu ýere. Ýa-da Köneürgençde men çagalarymy goýup Aşgabatda köçe süpürmäge keýpimden gidemag-a, Krasnowodda keýpimden gidemag-a. Hany bu baýlygy Türkmenistanyň baýlygy nirde bize men olara gazyň pulundan ber diýmeýän-ä. Iş ber, iş. Zawod bolsun, fabrik bolsun, bize iş bolsun. Ýöne men bularda arym bar. Barandan soň hasaby gaty gowy sorajak. 24 ýyl çagalarymdan aýra, ondan öňem çagalarym ýetimçiligi artykmajy bilen çekdi. Hemmesiniňem hasabyny men barandan soň sorajak mundan. Hökü şu men döwlet diýip Mekgä gatnap ýören götüp okuwdan men sorajakdyryn. Aslynda döwlet şunuň ýaly garyp maşgalalar bolsun, ýeter-ýetmez maşgalalary penasyna almaly. Şulara hem sosial kömegi, hem garyplyk kömegi bir hazynadan bukja aýrylmaly. Aýrylmaly şu zatlar. Ýöne ýaňky aýdyşym ýaly, indi bunuň ýaly aglamak diýen zat ýok. Dik durmaly, duşmana gözüňiz ýaşyny bildirmäň. Ine bizler görüp otyrsyňyz, örgütleşip başladyk, biri-birimiziň elimizden tutýas, biri-birimiziň ine şunuň ýaly meselelerini diňläp, derdini diňläp, bir ýere toplanyp, artyk ine sesimizi duýduryp bilýäs zenanlar bolup. Bizler güçli zenanlar. Ýa güçli bolmak zorundaýys. Malika hanym size söz berýän. Bahar hanym geçmiş olsun. Olar ýaly nemäni hemmämizem ýaşadyk. Umyt hanym dogry aýtýar. Biz güýçli bolmaly. Biz eneler. Biz goramaly ýurdumyzam, çagalarymyz üçin ýurdumyzam, topragymyzam, çagalarymyzam goramaly, öz haklarymyzam goramaly. Ine meň Nyýazow döwründe 96-njy ýylda öýüm ýandy. Öýüm ýandy, soň ýoldaşym bilen ýoldaşym işlemäge gitdi Aşgabada iş gözläp. Ol işläp pul tapyp gelýänçä-de biz bir zat iýip-içmeli. Ýaňky. Bahar hanymyň aýdyşy ýaly, bugdaý, bir gysym bugdaý aldym mallara, towuklara berýän bugdaýy gowy edip ýuwdum-da, muny gaýnatýan, gaýnatýan, bişenok. Onsoň bişse-bişmese şoň bilen aldap iýdik özümizi, aşgazanymyzy aldap. Bir çemçe çaýy üç gün içdik. Gaýnatýas, içýäs, soň çaýyň çäýnegiň düýbünde galan çaýy gazetiň üstüne daşaryk serýäs, guratýas. Agşama ýene-de içýäs. Şeýdip üç gün içdim, eýýäm dördünji gün o çaý porsap başlady. Bu açlyklary biz öýüm ýandy diýip, men şo wagt Nyýazowa-da ýüz tutdum, häkimliklere-de ýüz tutdum. Hiç kimden hiç hili kömek bolmady. Gaýta häkimlikler gelip meni susdurjak boldular. Sen gaýdyp beýle arza ýazma, soň özüňe zyýan geler, näme diýip. Indi biz şeýdip ine bolup geçýän zatlary aýdyp berýäs, ýurduň içinde şular ýaly ýagdaýda ýaşaýar halk, şeýle kösenýär diýip aýdyp berip otyrkak, Ertirli gün biz şu gün çykyş etdikmi ertirli gün baryp çagalarymyzyň üstüne basgy ýapýaňyz. Şo wagt nirdediňiz? Şo wagt kimiň aşagyndadyňyz biz şu zatlary şu açlyklary horluklary ýaşap ýören günümiz. Sesiňiz kesildi Malika hanym. Bahar hanyma dik dur ýyglama agla dep özümem biraz duýgulandym ildeşler bagyşlarsyňyz çünki meniňem başymdan geçdi şu zatlar men birnäçe gepleşiklerimde aýdyp geçdim nähili çörek ýapyp satyp nähili çagalarym bakanym bir özüm Şuny ýaşamaga kaýnanamyň öýünde ýaşamaga öý ýok, ýaşamaga ýer ýok, gitmäge ýerim ýok. Nähili edip gynananlarymy birnäçe gepleşigimde aýdyp geçdim başymdan geçeni üçin. Dik dur diýende ýene özümem şu duýgularyňa eýe näme näme bolup bilmeýäňdä. Sebäbi bara Tüwçe hanym adam bara geçenleňi ýatlaýaňa ýaman janyňa batýada ýaşap ýören wagtyň eşeksiň çekiberýäňä neme ejem aýdýadyda adamyň kellesi daşdan gatydyr diýip daş bolsa çatlar pytyrap gider ýöne adam ýaşaberýada diýip şeý diýedida bu öň Nyýazow bu indi soňky bul iki sany samsyk Berdimuhamedowlar halkda näme ary barka bir wagt gan algym bar diýip öldürýän ekenler-da biri birini. Buluň näme ary barka bizde türkmende näme ary barka türkmen dälde Türkmenistanyň halkynda ýa özbegem bar o ýerde hemme zadam barda näme ary barka beýdip ezýet eder ýaly men şoňa bulara barandan soň men şu soragy öňinçä berjek näme aryň bardy biz biz Näme aryň bar diýeňiz sözüňizi bölüm bagyşlarsyňyz birnäçe gezek sözüňizem böldüm. Baýlygymyz bar. Türkmenistanyň topraklary baý topraklar. Ine şu ary bar. Şuny şu halka şuny ýedirmejek bolup. Onam bu Berdimuhamedow diýeňiz Berdimuhamedowyň elinde däl bu. Onuň elinde däl. Bulam biriniň kuklasy. Ine şu türkmen baý topraklary bolany üçin şu halka ýedirmejek bolup, halky ine şuň ýaly jahil edip, garyp edip, daşary çykmaga, çagalaryny, maşgalasyny taşlap gitmege mejbur etdiler şu baýlyklarymyz üçin. I mejbur etse, ah mejbur etse diýen bagyşlaň neme kuklasy bolsa diýjeksiň habarlaşjaksyň ine Halmyrat agaň telefon nomeri bardyr, Sapar agaňky bardyr. Al menä şeýle şeýle elim mende hiç hili erk ýok Diý işbirlik ýap. Habarlaş, näme etmeli, maslahat sora. Türkmenistany gurujy mejlise tabşyr. Kukla bolma ýa götüňe barmak sokdurma. Bu günlerem az galdy, bu günlerem ýakynda. Bu gidişde bu bu ýani millet, ýani halk Türkmenistanyň içindäki halk bu gidişde ýaşap bilmez. Ýaşap bilmez. Az galdy bu günleriňize, aýdan günleriňize. Gaty keselçilik kän o ýaşajyk oglanlar ene Miwegülüň ýegenimi ojagaz oglanjyk hä näçe ýaşynda şo çaga ene öldi gitdi özem ölmäge az galanda eý äkidiber Hindistana äkidip doktora gözledäý diýip berip goýberýär. Ondan öňinçä nirdede doktorlar? Bu öňinçe barlan wagty göründir-ä. Men-ä şuňa seredip biljek däl. Äkit eline-de kagyz ber, ýolda oturan Neme garakçylar bar-a ýolda geçirmän oturan aeroportda. Şul hökmän geçmeli, şu ýere gitmeli diýen bir kagyz ber-de, gözlesin, ynsanyň çagasy ölmesin. Ýok, bular bar-a hakyky Putine ýykylypdyrlar. Gafar hanyň ondan öňjesi olar ölüme taýynlaýarlar. Ölüme taýynlaýarlar şolar. Gaty gowy bilýärler, bilmeýärler diýmäli. Onda ýalňyşarys. Bular gaty gowy bilýärler. Haýsy kesele haýsy derman bereňde şoňy has güýçlendirip bolýar. Men şeýle düşünýän. Sebäbi Türkmenistan doktorlarynyň eline düşen hassa gowy bolup çykanyny göremzok. Her kim ölüp çykýar, başga bir ýerinden başga hassalyklar emele gelýär welin. Bular bilgeşleýin genosidi dowam edip durlar. Ýurt sebäbi satyldy. Indi halky boşaltmaly, eýdip-beýdip. Ýurt daşyna çykana ýurt daşynda galmaly, içindäkilerem eýdip-beýdip öldürmeli. Şoň üçin ekologiýa-da seredenoklar, saglyga-da seredenoklar, hiç bir zada. Şoň üçinem ýörite Şonuň üçin hak hukuklarymyzy öwretmeli, hak hukuklarymyzy bilmeli. Hak hukugyny bilen e, bir halk şu zatlary soraýar. Şu zatlary soramazlyk üçin hak hukuklarymyzy bilmeýäs. Ýani öwretmediler. Ine bilen bolsadyk, bizleriň baýlyklarymyz nirde, näme sebäpden bizlere paýlanmaýar, näme üçin bizlere sosial hyzmatlar ýok diýip sorap bilýärdik. Ýani öz baýlyklarymyzy özümizi başymyza bela etdi bular. Bela boldy başymyza. Bir milleti milleti genosid edip otyrlar. Öz baýlygymyz bilen e, ýagny genoside uğradyk bizler. Indi men hem şurada Malika hanym sözüňizi tamamlan bolsaňyz ýaňky wideo hakynda biraz e, düşünjämi aýdaýyn. Ýaňky e, gören wideomda ýadyňyza düşen bolsa Kemine ildeşimiz ýa Merdan Muhammedow ildeşimiz bar wagty e, bir sany gazak film e, izledik, izletdi. Şu 1931, 33-nji ýyllarda, soňam 1917, 19-njy ýyllarda Gazagystan, Gazagystanyň territoriýasynda, soňam Ukrainanyň territoriýasyndan bolup geçen, ýagny Orta Aziýanyň köp ülkelerinde bizlere hem şu wagty syçrady şu açlyk, açlyk döwri. Şu wagty açlyk döwründe, ýagny filmde izlän bolsaňyz, bir ýagny ene çagasyny iýýär. Ýagny sadeje o filmde bir birnäçe maşgalany görkezýärler çagany iýýär diýip, ýöne aslynda şu wagty gannibalizm döwri bolan geçiren şu Gazagystanyň halky çagalaryny iýip, ýagny ölen adamlary iýip, şu eneler çagalaryny iýip, indi men şu ýerde näme gördüm? Ýagny açlygyň öňüni hiç zat alyp bolmaýar. alyp bolmaýar eken. Ýani açlygyň öňünde hiç zat durup durup bilmeýär. Hiç bir güç durup bilmeýär. Ine e, adesi bizler köp e, nämelemizde, bizler ene, bizleriň enelik instinktimiz bardy. Indi şu şu videoda az görenim şu enelik instinkti, ýagny açlygyň güçi enelik instinktinden geçýär eken. Ýagny bir adam e, dolan wagty ine e, Näme, enesini emýär, soň ulala, ulalynça nahar iýip başlaýar. Ýagny bir adamyň e, tebigy bir nämesi bu, açlyk. Garnyny doýuzmak. Ýöne hazir şu wideoda görüp durýaňyz, e, şu çaga e, ýaňky ene enelik instinktini geçdi. Ýagny insanlykdan çykdy. Çykan ýagny açlyk bolany üçin. Aç bolany üçin, dogrusy. Aç bolany üçin e, şu çagasyny enelik instinktinden geçip çagasyny döwüp otyr şu ýerde. Bir tarapdan çagasynyň ýaňky aç men, garnym doýuz diýen näme bilen aglap duran-da çaga. Hem garny çaga ýaňky eneniň hem garny aç bolany üçin şu göz gözi gören ýok-da, ýaňky enelik instinkt, enelik duýgusy işe ýaran ýok. Ýa açlygyň öňünde. Indi men bärde aýtjagym, ine ildeşlerimiz ýurt aýaklanmaýar, aýakla gorkak, ýa gorkýarlar diýýärler. Dogrumy? Ýöne bu gidişde, ýaňy aýtdym, bu gidişde e, soňunda bir e, näme bir şar patlar ýa. Eň soňunda bir şunuň ýaly bir näme görýän men. E, çünki gaty hazır e, ýurtuň durumy gaty agyr ýagdaýa geldi. Sadece ne Türkiýede işleýän, ýurt daşyna çykyp işleýän ildeşlerimiz pul ugradyp, maşgalalar birazjyk bolsun çagalar iýmitlenip otyr. Ýöne Türkmenistan içinde aýlyk alan aýlygy geçen bir ildeşimiz bir goşgy ýazyp ugradan ýurtuň içinde diňlän bolsaňyz 50 dollar bilen gün görüp bolmaýar bir aýlyk geçinip bolmaýar diýip. Geçinip bolmaýar dogrudanam munuň iýjekmi giýjekmi garzyňy tölejekmi ýöne ýöne adam durmuşynda gerek üpjünçilik bir nämeleri bolýar. Şularymy garşylajak şulary ýetişdirip bilenler ýok. Halk aç. Ýurtuň içinde halk aç, sadeje bizler aýakda tutup durus ýurt, ýurtuň içiniň ilatyny, şu daşary ýurtda işleýän ildeşlerimiz. Eger şular şuň ýaly pul ugradyp durmasa, şularam ýaňky şar patlajak. Patlajak bolup duran. Şu ýaňky eneniň ýagdaýyna geljek. Şonuň üçin häzir ýene-de halky aç saklasalar, ýene-de şuny ýaly kysyp näme etseler, bäri ýene ýurt daşyna çykmak kynlaşýar, bärde ýene gaçak galdy ildeşlerimiz, ýurduň içine gitmek zorunda galýar dokumenti dolany üçin. Eger şu dewam ederse, uşar soňunda patlar, patlar. Ýene sizem hiç kim ýaňky aç halk, aç millet sizi gözi görmez. Çagasyny nähili döwýärse, şu çagasyna gözi gözi gyýyp duran bolsa çagasyny döwmäge, sizi öldürer. Sizi boýnuňyzy ine şuny ýaly edip koparyp atar. Ýadyňyzdan çykarmaň şu ýokary wezipede oturan adamlar, hökümet. Şu ine şu halka ýaňky aýdyp geçdik, hazynadan pul aýrylmaly şu zatlara dedik. Aç ýaňky aç däl-de garyp sosial hyzmatlary ihtiýajy bolan maşgalalara şu zatlary kömek etmeseňiz iň soňunda siziň boýnuňyzy koparyp atarlar ine şuny ýaly edip. Ýadyňyzdan çykarmaň. Çünki açlyk açlyk instinktini öňünde hiç bir güýç durup bilmez. Enelik güýçem ýetmez oňa. Malika hanym. Tuğçe hanım şo film diýdiň ol indi men bir zat ýadyma düşdi. Türkmenistanda da bolup geçendir o zatlar. Sebäbi hamyr edip, hamyr ýugransoň elini ýuwup bir okarada şony içýär ekenler-de. Indi bir şu bizem garry enelerimizden, mamalarymyzdan eşidýänim. Soňam bir adam ölse şony mazarlyga jaýlansoň üç gün baryp Şony aýlanýar ekenler. Onuň näme üçin diýip soraýaň, ol aý haýwanlar zatlar çykaryp köwläp iýmesin diýip diýýär. Entek şu çaka çenli mazardan haýwanlar köwläp ölüni çykaryp iýipdir diýip eşitmedik. Ony şol başga aç bolanlar alyp iýýärmi iýmesin diýip şol geçmişde ýaşalan şo zatlar şoň üçinem ine üç gün çykyp bunu üç günden soň eýýäm çüýräp porsap başlaýara. Şol däp şondan galan. Indi biraz şuny aýtjakdym, biram ýaňy gaty dogry belläp geçdiň. Ene öz çagasyna şeýle neme etýän bolsa, şu hereket etýän bolsa, ertir halk siziň depäňizde edil beýniňizi sowuryp sümürerler. Siz o milleti o sada, jahyl görmäň. Açlyk derrew akylyna aýlandyrar olary. Hawa. Bujagaş edenleriňizi gaty gowy ödärsiňiz. Gan çykar, gan, gan döküler. Hawa. E, açlygyň açlyk açlygyň öňüni hiç zat tutup bilmez dedim ýaly. Hiç bir güýç gerek bilmez. Halk bir aýaklansa, halk bir aýaklansa, ony bara hiç kimem saklap bilmeýär. Ine şu baryp şu gurujy mejlisiň Nemeleri agzalaram öňünde dursa, goýuň diýse, olam diňlemezler. O basyp ýykyp geçerler. Bir bir aýaklansa şu wagtam bara doýup otyrlar doýup. Bir ýerden bara bir iki sany galsa, galanlary alyp göterjekler. Çünki aç halk, ýagny aç millet zombi ýaly bolýar. Ýagny toplum dälim, aç toplum zombi ýaly bolýar. Gözi hiç zady görmez, çagasyny hem görmez. Ine görüp dursuňyz wideoda nähili edip döwýär çagasyny. Şu ene aç, çagasyndan bermäge hiç zady bolmany üçin, ýagny enelik instinktden basyp geçdi açlyk. Indi şu ýerde Geçen ýazda sözüňi böldüm Tuçam. Şeýle ýagdaý boldy. Ine şu ýaz. Ine häzir gyşa girdik-de. Bir adam bazarda oturyp köne sany alyp satýarlar-a. Şolar bilen gepleşýär. Baryp ine meňem şuny ýaly tapçanym bar diýýär. O tapçanyň üstünde-de Haýwanlar üçin bede-sede goýýar ekeni. Tapjanda-da oturamzogam. Diýýär, haýwanlaryny satypdyr. O bedelerinem satypdyr. Onsoň diýipdir, şu tapçanam alaýsaňyz diýipdir, 5 manat bolsa-da. Bolýa diýipdir. Ol adamam öňünden indi awans ýaly pul beripdir. Git, neme, kraskala diýipdir tapçanyňy diýipdir. Kraskala indi bir geçip bazarda satanda birazjyk bahasy neme etsin diýip. Bul adamam kraska alyp begenip gelýä. Kraskalap otyrka tapçan çat diýe jaýrylyp ýere neme etýä, opurylýa. Onsoň şu ol adamam barýa şo wagt öýüne. Ol oturyp ýaňky adam ýaşuly adam diýä. Oturyp aglap başlaýa ýere oturyp. Bar umydym şudy şuny satyp çagajyklaryma bir agşamlyk bir zat iýdireýin diýip düşünýädim. Olam muny ýalak boldy diýip aglapdyr. Soň ýaňky şo tapçany alyp satjak adam eline bir 50-60 manat pul berip gaýtdym diýä. Alan awansyňam gerek däl yzyna nemedemok gaty erbet ýüregim awady erkek adam ýöne ompa ýere oturyp aglady diýipdir. Ine açlyk ine şul adamlar köne tapçanyny satjak bolup olam çatlan tün oturyp aglan erkek adamlar pikir etýäňiz sessiz oturarmy ýa aç şun ýaly çagasyny urup oturan eneler imsim oturar öýtýäňizmi oň öňünde döw dursun soň. Hawa. Hawa, hawa. Siziň ganyňyzy dökmänem şolar rahatlamaz. Ýöne wagtynda siz entegem zat ediň, näme entek, döwleti bize tabşyryň. Milli halas ediş guramasyna tabşyryň-da, dynyň. Ýogsam ganyňyz derýalar, deňizler gibi akjagyna ine hiç hili neme ýokdur. Ýa, bu gidişde şunuň ýaly. Doýdy sizden, doýdy. Bu ne ezýet? Mekdepde zorla, esgerde ur, döw, inwalid edip goýber, ruhlaryny öldür çagalaryň. Adamlar nirek etsin? Siz ýurdy satyp, o gazyny, nebtini, gazyny satyp, jübiňizi urup, orsy bakmalymy siz? Öz halkyň şeýdip aç bolup ýörkä. Ýene Palestina kömek, talibanlara kömek. Gynaberiň halky şeýdip, soňunda durup bilseňiz bolýar. Hanymlar gowy gowy zatlary aýdyp geçdiňiz. Ine garyplyk hakynda, garyplyk Aýja Bahar hanym bir minut şuny sözümi tamamlaýyn. Garyplyk hakynda soň ýaňky sosial hyzmatlaryna mätäç ildeşlerimiz şular hakynda gaty gaty gowy zatlar aýdyp ýene bular az köp derin ýagny içine girmedik köp zadyň köp aýdyljak zatlar bar az Türkmenistanyň içinde görer ýaly eşder ýaly däl şunuň ýaly peskelle ildeşlerimiz hakynda köp habarlar gelip dur şunuň ýaly ýardama muhtaç bolan maşgalalar garyp maşgalalar şu näçeline köp gepleşiklerimizi aýdyp geçýäs. Şunuň ýaly kesel hasta bolan ildeşlerimiz imolarda, sosial medialarda paýlaşýarlar, bizlere kömek ediňler diýip. Şunuň ýaly ildeşlerimiz gaty köp, gaty köp muny girsek, bir näçe sagatlap gepleşik etsem gutaryp bolmaýar. Ýöne şu ýerde soň ýene bir gepleşiklerimiz arasynda ýene bir näme edip geçeris bu zatlary aýdyp. Bahar hanym size söz bereýin. Köp uzatmaly, bir sagat hem geçdi. Men şu ýerde Ýok, uzatjak däl diýjeklerim şundan ybarat, halk-a aç otyr, kösenip otyr, bulam Mekgede gezip ýörse. Bir musulman bolan bolup iki elinem serip, niräň musulmany? Hany sen musulmançylyga on ýalak, olar ýalak edip musulmançylyga ynanýan bolsaň, hormat goýýan bolsaň, pygamberlerimiz diýipdir diýe-de, goňşyň aç otursa, biz menden däldir diýipdir diýe-de. Sen Muhammet pygamber diýip ýykylyp ýatyrsyň-a, onda halkyňy aç goýma. Sen musulman diýseň musulman däl. Ýene bir hajylary geçip ýör, bularyň hemme zat Alladan gelýär, Alla gelip etip berýär. Allaňam başga işi güýji gutardy. Halk bir aýaklansa seni Mekgä emedeklede emedeklede çybyklaý çybyklaý äkiderler süýrekläp. Sag boluň. Bularyň Gidenok. Ol halkdan gorkunjyna men haja gidip geldi buňa urmak günä diýerler diýä. Sen 52 haçda tolanyp aganak gelseňem seni ediljegiň bellidir Berdimuhamedow. Dönük, halk duşmany. Watan haýyny sen. Bularyň döwlet ýöneteni ýönetmesem, hökümeti ýönetmesem, ýa hemmesi sahte, ýasama. Özlerem şunuň içinde ýasama. Ýasamalygyny ine şu ýaňky haja gideninden belli edip dur. Musurmançylygyň M harpyndan habary ýok adamlar. Bir gezek eliňe Kuran kitap alyp okap gördüňmi diýip soramaly. Kuran kitap alyp okap gören bolsaň bu zatlar bolup duran zatlar näme üçin bolup duran? Hany ýaňky ine Bahar hanym aýdyp geçdi şurda. Goňşyň aç oturan wagty musulman bolsaň goňşyň aç bolsa ýani munuň ýaly sessiz oturmaly dälde birazjyk bolsam el uzatmaly goňşyňa. Ýöne bizleriň az görüp otyrys ine her gün paýlaşylýar bu zatlar habaryny alyp durus. Bütün millet aç otyr. Bütün millet aç otyr. Siziň birazjyk özüňiziň bir çevreňizden başga. Aşgabatdyň bir birazjyk bir köçeleri nämelerinde ýaşaýanlar bar, elitlar. Şulardan başga halk bütün halk aç otyr. Oba ýerleri bolsun, şäher ýerleri bolsun açlykdan ine ýaňy aýtdym çagalarymyzy taşlap gaçyp gitmeli bolduk ýurtumyzy taşlap. Aç. Çünki çagalarymyz aç, iş ýok. Bir zat edip durmuş durmuş dewam edýär. Ýemeli, içmeli, çagalar ösüp dur. Bu zatlary näme üçin etmeli bizler? Iň soňunda çagalarymyzy taşlap gaýtmaly bolduk. Hemme zadyňyz ýasama siziň, hemme zadyňyz. Musurmançylygyň myh harpy hem ýok sizde, o ýalandan o adamlara halka göz görkezip o haja giden bolýaňyz näçeli puly gitdi? O haja gitmegiň özi bolýamy? Nirden aldyňyz o puly? Jübüňizdenmi aldyňyz? Halkyň pulundan alýaňyz, hazynanyň pulundan alýaňyz. Utanyň biraz. Edip ýören işiňizden. Halka peýdaňyz ýok gury ýasama bir fasad bir zatlary görkezip aka çolanyp göti açyk aka çolanyp ýörsüňiz utanmadan. Indi hanymlar şurada goşjak zadyňyz bolmasa şu men şu gender deňligini geçen saparym aýtdym şunda indi wagtymyz az kaldy ýöne bir azjyk bir başyny birazjyk okaýyn başlaýyn soň indiki gepleşige goýarys munuň yzyny. Gender deňliginiň gazanylmagy Türkmenistanyň ösüşiniň ileri tutulýan ugurlaryndan biridir. Gender deňligi durmuşyň ähli ugurlarynda erkekleriň we aýallaryň deň mümkinçiliklere, hukuklara we jogapkärçiliklere eýe bolan jemgyýetiň jemgyýetini göz öňünde tutýar. Erkekleriň we aýallaryň arasyndaky deňlik, bu haçan-da iki jynsyň wekilleri hem-de bilime we saglygy garaýşa, saglygy goraýşa, dolandyryşda we häkimiýetde deň ygtyýarlyklara eýe bolmaklary, kimdir biri işlemek ýa-da öz işine ýolbaşçylyk etmek arkaly maliýe garaşsyzlygyna ýetmekde, özlerini, özleriniň şahsy we hünär işgerlerini hem-de gyzyklandyrmalaryny durmuşa ornaşdyrmakda birmeňzeş mümkinçiliklere eýe bolmaklary bolup durýandyr. Gender deňliginiň gazanylmakyndaky çylşyrymly şertleriniň biri hem aýallara jemgyýetiň ösüşiniň dürli ulgamlarynda ygtyýarlyklaryny we has giňişleýin mümkinçilikleriň berilmegi, şeýle-de gender deňliginiň gazanylmagyna erkekleriň hem-de erkekleriň hem gatnaşdyrylmagy bolup durýar. Ine, azajyk bolsam okadym şuny, galanyny soňky gepleşikde goýarys. Malika hanym çykdy öýden. Bahar hanym, şu hakynda biraz düşünjeňiz bar bolsa, Size söz bermezden öň men düşünjämi aýdaýyn. Ine bärde aýal maşgalalaryň diýe özüniň diýe nämesi garaşsyz ekonomik nämelerine garaýas diýe mümkinçilikler berýär diýe. Ýöne ine ýadyňyzda bolsa her welaýatdan bolup geçdi bu. Ine şu parikmaher tikinçilikler bolsun, parikmaher tikinçilikler köp bilmeýän, ýöne birnäçe ýerde eşitdim. Parikmaher bolsun, soň gözellik salonlary, ine toý nämeleri bolýar, gelinlik salonlary. Ine şulary birnäçe ýerlerde ýapylan ýerleri boldy. Ine şu ine aýallaryň garaşsyz nämesi şu. Ekonomik garaşsyzlygy, ýagny öz öz işini alyp barmasy-da, öz işiniň eýesi bolmak. Ine şu mümkinçilikleri elinden aldylar ildeşlerimiziň. Näçe gezek duýduk şuny. Hany bärde ýazylan bolsa näme üçin zatlara, aslynda gaty gowy zatlar ýazylan. Gaty gowy zatlar ýazylan, bolmaly zatlar ýazylan. Tabii ki bulam adam hukuklaryna. Kanunyna, Jarnamasyna gol çekileni üçin, daşary ýurt guramalar bu zatlary üstünde durup sorany üçin bu zatlar ýazylýar. Aslynda sadaje kagyzda ýazylýar, bu zatlar hiç biri durmuşda ýok. Bar bolsam sadaje özüniň elit töwereginde bardyr. Ýöne daşary çykan wagty bizere mysal üçin adaty bir watandaşlara bu zatlar uýgulanylmaýar. Hawa söz berin Bahar hanym biraz aýtjak zadyňyz bolsa köp uzatmadan okanlaryndan. Aşgabatda Aşgabatdan başga başga ýerleriň hemme ýerlerinde ýapyldy gözellik salonlary. Awtobuslarda o maska dakylýan wagtam maskaňy aýyr sen dodagyňy boýadyňmy boýaňakmy ine hökümediň hökümet işinde işleýän nemelere-de baran wagtynda köýnegiňi galdyryp balagyňy barlaýar. Nirde bi halkyň öz erki barmy? Öňä Nyýazowyň wagtynda hemme özbegi türkmeni ýok hemme şo ýaşyl köýnek bilen saýha diýdi. Gözellik salony hiç hili ýok, jeza alýaň, polisiýalar köçede islän ýerinde seni tutup barylýar. Iň bärki şu köçede eliňde telefon bolsa telefonyňy ber. Sen telefonyňy-da erkiň ýoga. Telefonyňy eliňden alyp barlamak, gözellik salona girip çyksaň gapyda durup dodagyňy boýamaly däl, gaşyňy boýamaly däl, saçyňy boýamaly däl. O günämişin. Ýalandan demäni öňe süren bolup musulmançylygy. Ýöne Aşgabatda näme üçin günä däl o? Gaşynam boýalar, hemme zadyny özüne-de seredýärler. Dar köýnek geýmeli däl, dar köýnegem geýýärler. Olara günä bolmaýarmy ýa nemäň Allanyň Aşgabatdaky kamerasy bozukmyka o wagty? Işlemeýärmika? Kamera diňe Daşoguza, Mary, Lebap şo taraplara dakyldymyka? Alla kamerasyny o ýerlere aýlaýarmyka? Bul sadaja bara Aşgabadyň içi ýaşasyn, aňyr aňyrdakylarem ýigrenç döresin, biri birine duşman bolsun. Ahalyň halkynam duşman edip bolda biri birine. Ine Daşoguzly bolsa o ýerdäkiler şatyr diýse, marruk diýse, ýene diýse, ondan soň ahallylary olar ýigrenýär, olar bärkileri ýigrenýär, halky biri birine arkaýynjyk duşman edip otyr. Elinde hiç onki müçäňe güýjüň ýetenak şu wagt. Polisiýa işiň düşse, sen o gapydan girenden soň seni islän zadyny edibilýär. Zorlap bilýär, üstüňe töhmet atybilýär. Diýjeklerim şundan ybarat, bular barandan soň bara ýeke-ýeke bulary ýakmalymy, bular bara ölüm jezasyny berip-de, Bulary ýere gömüp topragam haramlamaly däl. Bulary üýşürjeksiň bir ýere hemmesini ýakjaksyň. Şeýdip berjeksiň jezasyny. E nähili jeza berse meň içim sowamaýar şulardan. Dogry çünki ýaşanlarymyz gowy näme däl aňsat däl. Gaty Şu wagt şu ýaşymy ýaşadym-da, ýekeje gezek meň ýüzüm güldi, bir zatdan döwletden, döwlet diýmäli-de, şony bar-a arapçamy nämemi, bu Watanymyzdan bir zat hökümetden maňa kömek geldi diýip bir gezek ýüzüm gülen wagty ýok meň. Ýalan bolsun gurbaka ýaly dyrtaşyp geçdi ömrümiz. Oň üçin meniň bulara nähili jeza berse az oturyp oturyp oýlanyp görýän asyp öldürip görýän ýakyp öldürip görýän ýakyp öldürseň ýarym sagatda ölüp diýjek ýok bu bolmaz diýen asyp görýän o bolmaýar näme jeza bersem bulara az gelip dur ýöne jezany berip berip soňundanam ýakmaly başga zat däl topragam haramlamaly däl haram bular. Bahar hanym ine mundan soň ine şu haklarymyzy öwrenip, haklarymyza eýe çykyp, nähili haklarymyz bar ine şu örgütleşip, şu meseleleri orta çykaryp, ine mundan soň bu zatlara ýol bermäge näme bermeýäs bu hökümete, goşa dyrnak içindäki hökümete bu zatlara ýol bermeli däl. Bizler zenanlar bolup bir bolup jemlenip hem özümiziň hakymyzy hem çagalarymyz hakyny goramaly. Şu täze Türkmenistan bolmagyna kesinlikle ýol bermeli däl. Indi şu ýerde ýene bir Biz çekdik. Ýüz biz çekdik-de şu çagalar indiki ýaşlar ýaşamaz ýaly bu zatlary çekmez ýaly derejä getirmeli, işlemeli, düzmeli, gurmaly. Şulara eýe çykmaly. Dogry, dogry, dogry sag boluň. Ine şu ýerde erkekleriň we aýallaryň arasyndaky deňlik bu haçanda iki jynsyň wekilleriniň hem-de bilime we saglyga garaýşa. Dolandyryşda we häkimiýetde deň ygtyýarlyklara eýe bolmaklary diýýär. Ine şu ýerde bir zady goşup geçeýin, ine bärde Türkiýede görýäs zenanlaram erkekler bilen deňe-deň işleýär. Dogry bärdeýem kadyn haklary köp näme edilmeýär, ýöne şundaýam görenlerimiz ine awtobuslary, awtoulaglary kullanýarlar. Awtobuslary, metro, metrobuslarda köp ýerlerde uçaklarda görýäs. Uçak kullanýarlar zenan maşgalalar erkekler bilen deňe-deň. Ýöne bizde barmy şuňa ýol berýärlermi? Özümize bir özel awtoulag kullanmaga, prawa almaga ýol näme bermeýärler, mümkinçilik bermeýärler. Hany indi bärde gender deňligi bolsa, erkek aýal eşitligi ýagny deň bolsa, näme üçin bu zatlar bolup dur? Hany bärde näme many çykaryp bilýäs indi bizler? Gender deňligi bar dep halkara guramalaryna görkezjek bolýarlar kagyza ýazyp. Ýöne aslynda muň ýaly zat ýok. Näme üçin bizleriň zenan maşgalalar awtobus kullanyp bilmeýär? Näme üçin poýuz kullanyp bilmeýär? Näme üçin samolýot kullanyp bilmeýär? Näme üçin awtobuslara ýa metro, metrobuslar aslynda ýok bu zatlar dogry bizäň döwletimizde. Ýöne näme üçin şu zatlary kullanyp bilmeýär? Näme üçin erkekler bilen deňe-deň, näme üçin inžener ýok bizleriň zenanlarymyzyň arasynda? Näme üçin uly-uly bir nämelerde, ýagny bilim tarapyndan zenanlarymyz ýok? Şunuň ýaly bir näme alyp bilmeýärler, spesialist bolup ýetişip bilmeýärler. Näme üçin? Näme üçin şuňa mümkinçilik bermeýärler? Erkek erkek bilen aýalyň deňligi bar bolsa, bu zatlar hökman bolmaly. Ýöne bizleriň ýurtumyzda ýok bu zatlar. Sadaja gyz maşgala ýurtuň daşyna çyksa, okasa we şu ýanda ýurtuň daşynda galmaly bolýar. Bu deňligi, gender deňligini kullanmak üçin. Çünki ýurtuň daşynda ösen döwletlerde bu zatlar bar ýörelgede. Ýöne bizlerde okup, bilim alsaýam şu zada mümkinçiligi ýok. Erkek erkek aýal eşitligi bar bizlerde. Ýa erkek aýal nämesi ýok. Deňligi ýok deýin, ýalňyşdym pardon. Barmy Malika hanym, Bahar hanym şuňa goşjak zadyňyz? Bolmasa şu ýerde tamamlaly. Haly bunuň yzy uzun, bu gender deňligi. Men size soň indiki gepleşiklerimizi okap, üstünde näme edip geçeris, düşünjelerimizi aýdyp geçeris. Türkiýede sko neme acil ambulans bardyr. Şolaram aýal ullanyp bilýär biziň Türkmenistanymyzda ýokdyr. Ol kanuny konstitusiýany diňe kagyzyň ýüzünde galan. Hiç aýal maşgala hiç zatda-da kömek ýokdur. Ýa-da çagaly aýal işsiz otyr, öýünde işsizlik puly ýokdur. Iş kur, iş iş sorap baraňda iş kur diýip bardyr şu nemede Türkiýede, Türkmenistanda ýokdur şo zatlar. Häkimlige iş sorap barsaň, häkimlik seni pagta ugradar, otaga ugradar. Aýal bilen erkek deňliginde diňe kagyz ýüzünde. Aýalyň hiç hili haky ýok, deňligem ýok. Aýal adam ýerinde-de goýulanak. Ine köp kommentariýalarda ýazýalar iş ýok deseň näme dep. Git pagta pagta ter onda diýýärler zenan maşgalalara. Ýagny zenan maşgalanyň işi pagta termek bolýar bizde. Pagta-da ýygdym. Tugça hanym, hiç gazanan zadyň ýok. Sen pagta gidende aýakgabyň, üsti-başyň ýyrtylýar. Sen bar-a, bir gün, bir gezek gidýäň bu gün, ol seň on günlük aýlygyň gidýär o ýerde. Üstüň ýyrtym-ýyrtym, birem saglygyň, seň saglygyň gidýär. Gelenden soň bar-a, ýeriňden turjak bolsaň emedekläp ýörsüň. Şundan zenanlarymyz ýarawsyz kesel. Şu ýerde Türkmenistana baryp aýallary bara bir hatar şu aýal zenan men diýen gyzlaryny şu häli kiçijik gyzlara çenli doktordan geçirseň şolarda kesel gaty kändir. Waspaleniýe esasan waspaleniýe köpdür şolarda. Bahar hanym bir ýarym saat boldy wagtymyz gaty uzady. Şeýle bir tamamlaly ýene bir gepleşi ýene bir indiki gepleşimize goýaly galanyny. Köp köp sag boluň ildeşler. Hanymlar sizem köp köp sag boluň. Malika hanym soňunda ýene geldiňiz. Aýtjak zadyňyz barmy ýokmy bilmeýän. Bagyşlarsyňyz bolsa hem indiki gepleşige goýaly. Çünki bir ýarym saat boldy wagtymyz köp uzatmaýaly. Bolýa sag boluň çagyranyňyz üçin Tugça hanym. Sag boluň sizem, sizem sag boluň köp köp gowy zatlary aýdyp berdiňizler.